Edep diňe salam diýip oýlama. Çigit çigitleme sakgyz çeýneme. Magnitofon açan bolup aýnama ile ýakmaz saňa baran ýerinde. Tämiz bol. Döşüň açyp ýüzüň tutma asmana, abraý gelýän däldir atrishana. Mahabat berme sen priçoskaňa moda kowalaşma baran ýeriňde. Gara kişmiş iýseň bir ýany çöpli, gara mata ýakyn uzyn etekli. Gyýbatdan daşda bol bolgun edepli, oturma sen uzyn diliň saýran ýerinde. Aýyp bilsin goýunlaň mäleşip dursa. Itiň açlygyndan ýatyrka ürse, kemlik bilseň gaýyneneň tamdyra girse, ýer ýarylsa ýagşy duran ýeriňde diýlişi ýaly, elbetde gelnimiz iň bir oňat gelinleriň biri bolar. Şonuň üçin biz hem öz adymyzdan elbetde Serdarabat pagta arassalaýjy kärhanasynyň garaž bölüminiň adyndan kiçijik sowgatlarymyz bar. Şu sowgady il-günümiziň şowhunly garsaklary bilen gowşurmagyňyzy haýyş edýäris, hormatly myhmanlar. Şakirjan ine Batyr aka gowşurdyk. Batyr aka toýlar mübarek bolsun. Soňam ine şu taýda ýigitlerimiz haýyş etdi. Bir sany Aýnagyz aýdymlary aýdyp berseňiz diýdi. Bir kollektiwem döreder bir tans etseler hormatly myhmanlar. Eke ýekeje sekunt Taňry ýalkasyn. Ikki sany aýdan gyz bolady size. Bu sizler iş işlisizlermi pagta zawodda ýa goşgy düzesizlermi? Haý menä bekarmanda. Fleşkaýam onluk mindi menä munça goşgy. Rahmet işiňizde üstükler ýar bolsun. Hazir aýdym saz bolady gelin paşa aha. Hyzmat görmeseňiz bizleriň şu ine söz sözleýän neme ekemiz dispetçer bolady. Şuňa bir aýna gyzy şuňa aýtdyrsaňyzla. Mümkin bolsa. Siziň haýyşyňyz biz üçin kanun ýekeje sekunt ýekeje sekunt aýna gyzy hökman aýdadylar. Ýöne hormatly adamlar Atamyrat akemiziň doganlary bar. Gelin paşamyzyň emekileri, emmeleri, ýeňňeleri bar. Olaram şirin sözleri bar ýaşlary gutlajak. Şonuň üçin gelin paşamyzyň emekileri gelsin, emmeleri gelsin, ýeňňeleri gelsin. Gelniň emeki beçeleri, emme beçeleri, hormatly Astanowlar, sizem geliň. Garyndaşlar, döwrege. Rahmet. Atamyrat akemiziň agaýynlary hem gelsin. Ine emme beçeler, men öňden tanymam bu hormatly myhmanlary. Bu abraýly adamlaryň perzentleri. Ine bugünki günde toýda duşmak nesip etdi. Hudaý janym mundan beýläk hem toýlarda duşmak nesip etsin. Bu manty kazanlar hem kutly mübarek bolsun. Hormatly tamada, elbetde siz şundak ýagşy hyzmat edip, iliň göwnüni alyp, ýaşlar üçin şundak ýagşy dilekler edip oturypsyz elbetde biz gaty minnetdar bolup şatlanyp, tomaşa edip lezzet alyp oturmyz. Elbetde şu gün şundak bir taryhy gün göz öňümize geldi. Ene Rana gelnimiz Atamyratjan oglumyz eger şu ýerde bolsa Şeýle bir zat ýadyma düşdi, şu şu gelni alan wagtymyzda şularyň toýunda özüm tamada bolupdym. Ine şonda ýagşy dilegler edip, hawa şularyň beşik toýlaryny gürrüňini edendik. Alla ýetirdi beşik toýlar däl ine bu gün ogul gyzlarynyň ençe ogullary bar. Ine bu gün gyzlarynyň toýunda gatnaşmak bize miýesser etdi. Ranajan gyzym, Atamyratjan ine bu gün gyz çykaryp oturypsyz. Ine Şakirjan bu gün hem size giýew hem bize giýew. Jahan siziň gyzyňyz biziň gyzymyz. Ylaýym ine şu ýerde duranlaryň hemmesi siziň bagtyňyza biziň bagtymyza guwanyp otyrlar. Ylaýym şular bagtly bolsunlar. Edil özüňiz ýaly şeýle maşgalanyň eýesi bolmagyny men diläsim gelýärdi. Şoň üçin size edýän dileglerimi elbetde şularam bir gezek etmek ýalňyş bolmasa gerek. Şoň üçin ýaşlar şu ataňyz eneňiziň toýunda aýdan sözümi size-de aýtmak isledim men. Biri-biriňize süýt bolup akyň, Mydam bir-biriňe mylaýym bakyň, Kesişmeýän paralleller boluň siz, Bagt çyraňyzy ömürlik ýakyň. Owsun atyň, baýdak sypan juwanlar, Täleýiňiz ýardan aýra salmasyn. Goý sowaman ilki gijäň yhlasy, Ýürekleri ýüreklere ýelmesin. Ine, tamadalar ýagşy niýet ederler, ýaşasyn tamadalar, ýykylmasyn toýhanalar. Ine, siz öz wagtynda ine, ähem bilen apamyň toýunda hyzmat edip, bu günlere nesip eden beşik toýlarynda hem şundak şirin sözleri aýtmak nesip etsin. Ine, dispetçer äkemiz, Aýna gyz aýtjak äkemizem tamada eken, görüp durupman ýagşy sözleri bar. Menem bir ýerlerden tapyly geldim. Elbetde, toýlarda ýagşy niýetler edeli. Ine, ýene söz. Gyzym bagtly bol. Hemişe ýaman günleriň şundak bolsun Hudaýym. Salam Atyş eke toýlar mübarek bolsun. Nesip bolsa bugün ine kyzyňyzyň toýlarynda Jahan uke bagtly boluňlar Şakir giýew. Nesip bolsa bizereyem Hudaý ýetirsin şunuňki tek toýlar etmek. Jahan, Şakir, bagtly boluň. Iň ýaman günüňiz şunday bolsun. Özüňizden köpeliň. Ene-ataňyza, gaýyn-boýnuňyza wepaly boluň. Bagtly durmuş sizlere isleýmen. Hamra daýy, mine Togta ýeňňe, Atamyrat eke, Rana ýeňňe. Mübarek bolsun toýlaryňyz. Hemişe şunday gülüp duruňlar. Salam aleykimler. Ýeňňe toýlar mübarek bolsun. Eke toýlar mübarek bolsun. Giýowyňyz mübarek bolsun. Gudalar gelniňiz mübarek bolsun. Toýlar bolsun hemişe. Jahan bak iň dünýada iň bagtly kyzlaryň biri bol uke. Hemişe şunkide güler ýüzüň hiç kaçanan solmasyn Şakir uke hiç kaçan kyzymyzy ýyglatma gini. Hemişe şunkide güler ýüzüňize hiç kaçan solmasyn kudalygymyz uzakdan bolsun. Beçileňiz köp köp bolsun indiki ýyl nesip bolsa beşik toýlaryňyzda oturmagy hemmämize Huda miýesser etsin. Togta ýeňňe daýy giýowyňyz marek bolsun. Salam aleýkum eziz myhmanlar. Bizlerem öz gezegimizde ýeňňe, daýy toýlaryňyzlar marak bolsun. Giýew marak bolsun, kudalar sizlere hem gelin marak bolsun. Ýurdumyzda iň bagtly maşgalalaryň biri bolsun. Toýuňyzlar gutly bolsun. Bagtly boluňlar. Maşgalamyzyň adyndan hem taýýarlan podarkamyzy. Menem şu aýdylan ýagşy sözlere goşulamar. Rana gelin, Atamyrat janym, kyz toýuňyzam mübarek bolsun. Jahan kyzym bagtly bol, giýewjan saňa hem. Ene gudalara gelin mübarek bolsun, sizlere hem giýew mübarek bolsun. Hudaýym bagtly ýaşlaryň biri bolsunlar. Rana gelin, Atamyrat uka toýlar mübarek bolsun. Mydam şunday toýlarda oturaly. Jahanjan senem bagtly bol. Bu şu wagtda nesip bolsa çille toýlaryňda oturaly janym kyzym. Ýan ýoldaşyňam mübarek bolsun agzybirgine ýaşaňlar kaýnyňa wepaly gelin bol janym gyzym haýym bagtly boluňlar. Atamyrat eke, Rana ýeňňe toýlaryňyz mübärek bolsun. Jahan kyzymyňam aýagy düşümli bolsun, toýlary toýa ulaşyp gitsin. Ekeleriniňem toýuny nesip bolsa göreli. Bagtly kyzlaryň biri bolsun. Eke, ýeňňe Giýew mübärek bolsun. Neme? Jahan bagtly boluňlar. Eke ýeňňe toýlaryňyz gutly bolsun, giýew mübärek bolsun. Öýleriňizde ýenem toýlar bolsun nesip bolsa. Jahan giýew Şakir bagtly boluňlar. Daýy ýeňňe toýlar mübärek bolsun. Jahan uke Giýew Şakir bagtly boluňlar iň ýaman günüňizler şunday bolsun maşgalam adyna öz adym adyndan sowgadymyzy gowşurmaga rugsat ediň bagtly boluňlar. Jahan bagtly bol ýeňňe toýuňyz mübarek bolsun daýy giýew mübarek bolsun. Aý rehmet il ogly bol nesip bolsa elleriň kalamly bolsun. Sowgatlaryňyz, serpaýlaryňyz gutly mübarek bolsun. Ýaşlar bagtly boluň. Gelin paşşa biziň doganlary, doganyň dogana bahasy ýok. Dogany dogandan kesip aýran adam ýok. Babahan. Abdujalil. Agahan, Intizar. Gelin paşamyzyň doganlary gelsin. Rahmet garyndaşlar. Serpaýlaryň mübarek bolsun. Rana apa. Türkmenabat şäheriniň iň bir ajaýyp Maksat studiýanyň adyndan ýaşlara ömürlik ýadygärlik sowgady çykaryp, hemme myhmanlara görkezip gowşurmagyňyzy men haýyş edýän hormatly suratçylar, baş üstüne Podarok studio. Gör nähili mynasyp ýaşlar. Olaryň ýüregi şat bahar ýaly. Goşa juwan, goşa bahar toý tutýar. Gutly bolsun şeýle toýuň baýragy. Ülke ýatyrak. Ýakyrak gelin. Rehmet, juda ýagşy muzika. Dogan janlar söz sözlese uly sillerde, Bilbiller şeýda bolar täze güllerde. Güller açylyp bilbiller saýrap, Toýlar toýlara ulaşar günde günlerde. Şu goşgy sepsim çaň basyp ýatandy. Ene bu gün ýatlamaga bir hakykatdanam bir pursat peýda boldy. Rehmet apa ene bu ogullaryňyz şundak bir mert ýigitler bular. Bular erkek ýigitler. Erkekler bolmasa aýdylmaz azan, erkekler bolmasa kaýnamaz kazan. Izi bulaşy giderdi aýdymman. Jahan üke, Şakir, bagtly boluňlar. Iň ýaman günüňizler şunuňki dek bolsun. Bu günki ata toýuňyzlarda oturan bolsak, nesip bolsa ogul kyzlaryňyzlaryň toýunda oturaly. Üke, Şakir, sizleri şu günki bagt günüňiz bilen çyn ýüregimden gutlaman. Size berk jan saglyk, agzybirlik arzuw edemen. Ylaýym bagtly bolup ýaşaňlar. Bagt dilemen sizlere. Şakir Jahan bagtly boluňlar. Iň ýaman günüňizlerem hiç haçanam güler ýüzüňiz solmasyn. Bagtly boluňlar. Sizlere jan saglyk arzuw edemen. Özümiz adymyzdan kiçijik sowgadymyzy goşmagy isledim. Ýekeje sekunt wagtyňyzy alynman, öňem akyldardan sorapdylar, dogan ýakynmy ýa dos ýakynmy dep. Şonda akyldar aýdan, dogan ýakyn, eger dogan dos bolsa dep. Hem dos, hem dogan, sowgatlaryňyz mübarek bolsun. Ak köýnekli ýigitler sizem wagt enep alyňlar. Gelin paşamyzyň doganlary Atamyrat eke özüňize meňzedip bilinmän çirtöz çyzyp burunlary, kaşlary Atamyrat eke Rana apa döwrämize geliň. Batyr eke, Güläýim apa, Kudajanlar, haýyş sizden döwrämize geliň. Än şu myhmanlar oturan wagty söz ber, yzyndanam tansowanly ýollar bilen aýdym-saz bolar. Gitmäň, tort kesilmek gürrüň ýok, sagat dokuz boldy. Wagt bar. Ol ýene bir aýdym-saz bolsa ýarym sagat, ondan soň ýarym döwre bolmaz. Wagtynda ene-atalara söz bermeli. Şonuň üçin kyzym bar, näzim bar, Atamyrat eke, Rana apa, giýew gadamlarym mübarek bolsun. Toýumyz juda ýagşy bolup oturan. Batyr eke Güläýim apa. Rehmet. Rehmet size. Gelin gadamlar mübarek. Daş dek ornaşsyn. Güläýim apa, meniň pikirimçe her bir gyz şu dünýede bolsa, şu size gelin boljak arzuw ededi. Şundak döwletli apamyz, mähirli, gymmatly. Gyzyň iki ganaty bar, biri edep, biri zähmet. Ine şu gyzymyzy, gelin paşamyzy bakan ýakan, şu ýagşy günlere ýetiren Ata razy, Huda razy, ene razy, pygamberimiz razy, Hudajanlara tagzym hormatlar. Alanam dinsin, berenem dinsin. Ala öküzleri ýykan Batyr eke bir gülüň men bilemem munça adamy ýedirip içirmek aňsat emes. Menem üçte adam gelse ýalan çekip gülüp galman, ýöne nimişe dese alaç ýok. Toý. Kudaçylygyňyz asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçip gitsin. Bagtly ene bolsunlar. Toýumyz juda ýagşy bolup oturan. Ene-atalar söz sözlesin. Ondan soň kudalar bilen, ýaşlar bilen ýene bir tans bolsun. Aýna gyz dediler, özleri biledi. Gyzym bar, näzim bar. Gyz gerege tez gerek. Oglum Şakir, gelnim Jahan şu günden başlap. Jahan hem gelinim hem kızım sen. Yaşlarınız uzun bolsun. Bahtly boluňlar. Agzybir ýaşaňlar. Hemişe şunta ýagşy günlerde oturaly. Oglum Şakirjan, gelinim Jahan, bagytly boluňlar. Iň ýaman günleriňiz şuňki ýaly bolsun. Çagalaryňyz ýyldyzjyklar ýaly köpelsin. Bagytly boluňlar. Geple geple. Giýew Şakir, Kızım Kızım Jahan, toýuňyzlar kutly bolsun. Hudaýym sizleriň semýaňyzda köp uzaklara begentirsin. Beçäňiz köp bolsun. Şunuňki tek güzel kızymyza, oglumyza toý eden tek sizlerem şunaka toýa miýesser etsin. Bagtly boluň. Kaýynlaryňyza mähirli, wepaly boluňlar. Gyzym, oglum, bagtly boluňlar. Iň ýaman günüňizler şuňkidek bolsun. Özüňizlerden köpeliňler, ogly gyzyňyz köp bolsun. Indiki ýyl beşik toýlarda oturmak hem miýesser etsin. Bagtly boluňlar. Iň çyn göwnümden arzuw edemen. Bu Jeýhun toý mekanda köp toýlar boldy. Ýene toýlar bolady. Ýöne bu gün ýatdan çykmaz toý boldy. Rehmet gudajanlar. Ýurdumyz parahat, başymyz aman. Toýlara beslensin bu ajap zaman. Bu gün toýa ýazypsyňyz desterhan. Gelin toýlaryňyz mübarek bolsun. Ýaşlar, kudalar, dogan garyndaşlar, myhmanlar hemme kim döwrege. Aýna gyz eke bileniňizden galmaň senatkerler. Mekgem oýun ýollaryndan bir joşuň. Rıza. Muzyka! Gitmäň ýaşlar döwrege! Baky ýaşasyn ene-atalar! Baky mydam ýaz bahar bolsun! Baky aýdym-saz bolsun! Güler ýüzli çaglar bolsun! Aýna gyz, aýna gyz Päk söýgüm aýna gyz Päk söýgüm aýna gyz Ilki söýgüm aýna gyz Garajygül bu tansa Durubilmez seni Görün adamzat Akyl huşumy haýran eden aýna gyz Toý güni syladım seni perizat Ýürejigimi weýran eden aýna gyz Durubilmez seni gören adamzat Akyl huşuň haýran eden aýna gyz Toý güni syladım seni perizat Ýürejigimi weýran eden aýna gyz Aýna gyz, aýna gyz Päk söýgüm aýna gyz Päk söýgüm aýna gyz Seni söýdüm, meni köýdüm golumdan Aýna gyz, aýna gyz, aýna gyz Päk söýgüm aýna gyz Päk söýgüm aýna gyz Ilki söýgüm aýna gyz Hava ýaşyrma duly Boýdaşlaryň bilen dursun jim bolup Arzyňdan saýlanýarsyň aý bolup Ýak ýüzüňde gara gaşyňy ýaý bolup Ýürejigimi weýran eden aýna gyz Joralaryň bilen dursun jem bolup Arasyndan saýlanýarsyň aý bolup Ýak ýüzüňde gara gaşyňy ýaý bolup Ýürejigimi weýran eden aýna gyz Aýna gyz, aýna gyz Tek söýgüm aýna gyz Tek söýgüm aýna gyz Seni söýdüm Meni köýdüm dolunsun aýna gyz, aýna gyz, aýna gyz Pek söýgüm aýna gyz, pek söýgüm aýna gyz Ilki söýgüm aýna gyz Hawa! Bagtly jüwüň ýaşlar Batyr eke toýlamaň akylsyn Спасибо! Doğru bakan gözler canımı yanar. Sadyk dişiň meni haýrana goýar. Sözleşmeseň janym armana galar. Ýürejigimi weýran eden aýna gyz. Dogry bakan gözleň janymy alar. Sadyk dişiň meni haýrana goýar. Sözleşmeseň janym armana galar. Ýürejigimi weýran eden aýna gyz. Aýna gyz, aýna gyz. Tek söýgüm aýna gyz. Tek söýgüm aýna gyz. Seni söýdüm, meni köýdüm dolan ben. Aýna gyz, aýna gyz, aýna gyz. Tek söýgüm aýna gyz. Tek söýgüm aýna gyz. Ilki söýgüm aýna gyz. Sen sen meniň dilberim ber gel. Canımı cananası ber gel. Sen sen benim dilberim ber gel. Canımın cananası ber gel. İki cihan serverim ber gel. Hey, derdimi dermanası ber gel. İki cihan serverim ber gel. Hey, derdimi dermanası ber gel. Ber gel, ber gel, ber gel. Canımın cananası ber gel.